Bu näme ýatyr? Deyme bassın dogana ola. Yahtira blo. Sana yahtira. No, merekesini kıynana kaydan pullero bari. Oy sanay ha. Ewa. Ha. Her geçeni bana. Oh. Tengisimden geçe ha. Suwa bilen. Bedek orang mana kangkap olaylığa. İntap görsa. Ha, bular näme? Bular başka sayası ha. Aytam Mara barık diyenin gowallo sen. Ha. Bari geçilmedin ki. Ya asaktan maňa kömek eden boluşmy kana ya ýyle bildirmejek bol. Ana böyle bil ya. Eýlemkä wagty insan nahak gonuňa degipdir no. Şeýle gere. Sag bol sarym. Soňçuna aç kelläň istediň bari gow. Bil ne ýatyrna men o geçen günümden men aýtda. Yatma hareketdiňe. Bol hereketde. Ne hareket. Ale guga. Kartoşka var kamerskiňe. Arlanjak satmana. Ay şu skitka valla. Howda. Bar ya. Ya inimden arkaýynmal, inim öýde urady otyr. Öýdüň ýerledi de arkaýynmal sonu. Ýüklere uğradyr da. Pulnam taýyn zaýdyk boýa. Hemme basaz ýan arkaýynmal. Ne birin sap. Ejanyň näme o? Nämetdir näy? İdimden işleýär. Kim diýär şonu? Kameradan görüp otuýan näme zada? Kamerada barmy? Men marketim, sen marketin bollugy dämi? Men başlykmyz naş senin başlyk. Beýtmede ağam jana. Ay, sen pulun, men pulum bolmasa peýdasy ýok da ýeködüň soň ýanda pulun o. Gürümşek, ýok bol, gözüm görmedi seni. Çary! Aýryňa şunu ıskılattın.